Guruply pullar tanışlamyň biri meni mihmançylyga çağırdy. Gurrunymyzyň arasyna dymışyk düşenne ol iki tirsegini stola direp gönümen gözlenme seretdi. Şahir, sana bir sorak vermek mümkünmi? İki sorak ver. Eger bir knopkany basaňda adyny tutan zadyň garşyňda häzir boljak diýseler, sen nämeler dilerdin? Men oň bu garaşylmadyk soragyna kinaýarak jogap berip biljekdim. Ýöne oň näme diýjek bolýanyny bilmek üçin gülmel jogap berdim. Saglyk dilerdim. Saglyk dilejegiňi bilýän, başga näme dilerdin? Parahatlyk dilerdim. Onu dilejegiňi bilýän, ýöne pul, baýlyk babatynda näme dilerdin? Näçe maşyn, näçe jaý, näçe pul? Meselem bolýan men hemme zadym ýer ber. Şonu da ýene näme gerek diýip sorasalar, bir topar zatlar dilep biljek, ýene iki tan maşyn dilejek, köşk ýal ullukan 3 tan jaý dilejek we başga zatlar. Ýer sen näme dilejek? Men sen ýaly adamdan adyrak bolmagyny dilejek. Ol şondan mermeň bilen gepleşenok.